Ýakynda Samsung 3 eplenýän Galaxy Z Trifold smartfonu bilen tanıştyrdy. Ol eplenýän Galaxy smartfonlarynyň arasyny iň uly ekrany, oňy programma çözgütleri, flagman aýratynlyklary eýedir. Z Trifold'un daşky ekrany ýyky tarapda ýerleşýär. Oň iki tarapy bolsa merkeze eplenip, esasy ekrany doly ýapylýar. Oň 6,5 düýmlik daşky ekrany ýokary durulgy, täzelenme, ýygylygyna we 10 megapiksel frontal kamera eýedir. Uly ekran bir wagtda 3 programmany bir-biriniň ýanyna portret düzgünini işe girdmäge mümkinçilik berýär. Galaxy Z Trifold smartfonu saçanjyk klawiatura birikdirileni. Ol Ykjam notebook'a öwrilýär. Smartfonuň agramy 309 gram bolup suwdan we tozandan gorayan ýürüte ulgamy bardyr. Smartfonuň operativ ýady 16 GB, içki flash ýady 512 GB ýa-da 1 TB bara bardyr. Oň ýyky tarapyny 200 megapiksel esasy datçyk we 12 megapiksel ultra giň burçly 3 kamera bar. Şeýle-de smartfonu 5600 mAh sygymly 3 bölekden ibaret akkumulyator bardyr. Ol 45 watt kuwatly, siýimli we 15 watt siýimsiz energiýa mümkinçiligini gollaýar. Smartfonuň bahasy entek belli däl. Ol ilki 10 dekabrda Koreýa Respublikasyna satyga çykarlar.